Ukuyply kärdeşler husudy kärhanasynyň gaz beton önümlerini öndürýän bölüminiň umum tutýan meýdany 25 hektara barabardyr. Ýylda 70 000 tonna gurguruşyk garyndy materiallaryny we 180 000 kub metr gaz beton öndürmek maksady bilen gurulan büýük kärhanada daşary döwletlerden getirilen inkämil tehnologik enzamlar oturdulan. Kärhana çäge ýugulýan gurguruşyk garyndylaryny öndürýän, gaz beton bloklaryny öndürýän, dik degirmeni we hek öndürýän bölümlerden ibaretdir. Gurguruşyk garyndylaryny öndürýän we gaz beton bloklaryny öndürýän bölümlerde çiğ molekülünde sement, kvars çägeti, ölen gips daşy, sönmedik hek we alümin pastat ulanylýar. Çiğ mallaryň aglaby bölegi öz döwletimizde öndürülen ölümlerden ibaretdir. Ukuyply kärdeşler hududy kärhanasynyň dik degirmen bölüminde önümçükde ulanýan hek daşy we gips belli bir ölçegde öwelýär. Bu ýerde durly ölçegdäki gaz beton bloklary öndürilip, olar ýurdumyzda giň gerimde ýabanlandyrylan guruluşyklary ýygydyrylyp uradylýar. Ýergelende aýsak büýük kärhanada öndürilen guruluşyk önümleri ýurdumyzyň daşyna, ýagny Gazagystan, Özbegistan ýaly ýurtlary eksport edilýär. Bulardan başga da gaz beton bloklary üçin hemde keramik plitalar üçin ýelim. Daşky guruntlama, gurguruşyk garyndy, içki guruntlama, gurguruşyk garyndy, içki inçi, gurguruşyk garyndy şeýle-de sepleri birleşdirýän garyndy ýaly guruluşyk puda üçin zerur önümleriň bir näçesi halkymyza amatly bahalardan ýetirilýär. Bu ýerde işgärleriň has öndürüjülükli zähmet çekmekleri üçin oňaýly durmuş we iş şertleriniň döredilendigini aýratyn bellemek gerek. Şeýle-de Türkmenistanyň kärdeş arkalaşygynyň Ahal Ulayat Birleşmesiniň hünärmenleri büýük hududy kärhananyň işçileriniň arasynda bolup, olar höwetlendirmekde zerur işler alyp barýarlar. Kärhananyň agdy bir işgärleri işlemäge, zähmet çekmäge uly mümkinçilikler döredýän üçin türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyda hem de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman terdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.